الحضارات نماء وبناء وشباب بهدى الله التزم زرع الخير وصان الوطنا Hazreti Magtymguly şan aýdýar, Elip Alla ýoludyr, dogry durup gitmek gerek. Bi, elip, bi, ti, si, jim her harfdan elipbiň her harfinden ders alyp aýtýar. Eý jemaat, elipbiň her harfyndan ders alyp aýtýar. Eý jemaat, elifbiň her harfyndan ders alyp aýtýar. Elif, ýagny Alla ýoludyr, dogry durup gitmek gerek. Magtymguly şan şu dersi alyp türkmen doganlaryna sowgat etýär. Elef, ba, B-den näme alypdyr? Bir Hudanyň birligin berhak bilip bitmek gerek. T, tä, ti-de diýilýär. Elef, ba, ta, te. Tä, toba istygfar edip bu dünýeden ötmek gerek. T-den tobany alypdyr. Dünýeden geçeňde iman menen Allaň gapysyna ýykylyp geçmek gowudyr. Üç noktaly sä, si, sä. Sä, subut eýläp gadam, hak emrini tutmak gerek. Sä, aýagyň gaýym, mäkäm diniň üstünde goýup, sä, subut eýläp gadam, aýagyň gaýym basyp, hak emrini tutmak gerek, Allaň buýrugyny tutmak gerek diýip aýdýar. Tä ahyr harflere başy. Allaň dostlary şu dünýäň säfhelerinden, dünýäň säfhelerinden, aý-günden, elipbiýden ders alyp otyrlar. Ohm akylly adam, zereň adamlar şondan ders alýan bolsa, eý jemaat, Biz şu dogry aýdylýan ak nesihat ba. Şerigat, din, Resulullah, Allah aýdypdyr palan zat akdyr, palan zat garadyr diýip, ondan dagy hökmän ders almaly bolarys. Ýene bir gaýtar aýdaýyn, bu adamly elipbiýden ders alyp otyr. O biz akyl zamanynda, ylym zamanynda, Tahsylat zamanynda, sowat zamanynda ak nesihaty dogry aýdylyp duka, öz diliňde terjüme bolup, açyk aýdylyp duka, akylly adam mahul juňkuna salyp, E, men şu zat, şu aýdylýan zat men zindigimde bamy? Ýok, mun hökmän men ejra edeýin, şuny ýöredeýin ýaşaýşymda diýmeli. Bir beýik Adam geçipdir dinimizde oňa Süleýman Abu Süleýman Därani diýýärler. Ez-Zahid el-Qudwa Abu Süleýman Därani ahadul abdal ýeriň ýüzündäki 40 weliliň biri öz zamanynda. Keza fil iber lil imam zahidi. Öz zamanynda 40 weliliň birimiş. Çilten diýýär türkmen 40 weliň biri her zamanda kyýamata çenli bolup durmalynyň birimiş. Ol aýdýar, men deslap bir ahunyň wagzyna bardym. Gowy diňledim. Oň wagyzdan metjitden çykdym, hemme wagyzly ýadymdan çykdy diýýär. Ohm weh, bi näjüre boldy, daşaryk çykdym, hiç zat kellämde galmady. Özümi bireme edep etdim, terbiýet etdim. Indiki gezek wagza gelemde belläýin şuny, janyma ornaýyn diýip gulak asdym. Mesjitden çykamda ýadymdady, emma öýe baramda ýadymdan çykdy diýýär. Deslap molla wagtynda, deslap sofy wagtynda, deslap wagyz nesihat eşidip başlanynda-ha, ýaş wagtynda. Hom soňram neçe wagt soňram wagza geldim, diňledim, eşitdim, ýüregime ýazdym. Daşaryk çykdym ýadymda, öýe bardym öýde-de ýadymda, elhamdülillah diýdim. Ine çyn nesihat Elhamdülillah bu mahalky zeptler bolup otyr. Hemme kişiň sowady bar. Muhim nukteler, muhim bir. Zindigide gerek zatlary ýatdaş etip goýup günde adam gözlemek gerekdi. Günde üstünden gözleme gerek. Şyjal gürrüňde aýdaýyn oham geleýli asyl gürrüňe. Eý jemaatlar. Hamany bir dädi ogla aýdýar-da. Eý jan ogul diýe. Şu palan işleri etme biderekdir diýe. Ogul aýtýar özüm bilýän bu zatlary diýe. Ýöne hiç edenak şu bilýän zadyny. Ne ahlagynda, ne edebinde, ne terbiýetinde, ne kerdarynda, ne reftarynda ýüze çykaranak. Dädeň öňküden ne beter içini ýakmaýarmyş. Wah, bilýän bolsaň et daşy zady diýmermi? Diýer. Är-heleýiň arasynda-da şeýle. Kän erk adamlar bar. Şu zenanasyna terbiýet berjek bolýar-da, din zady. Kepläp keplemäkä özüm bilýän diýýär-de. Bilýän bolsaň oň beter içini ýakýan zady. Bilýän bolsaň et daşy şerigat diniň zadyny diýip ýüregini ýakýar-da. Ýa kän ýerlerde ozal zenana din terbiýetindemişdik, erkek är din terbiýetinde däda. Aglaýar, jan çekýär, keplejek bolýar, är Keplemäkä zenanasy, özüm bilýän bu zatlary diýýär. Emma hiç etýän işinde görünenak bilýän zatlary. Bilýän bolsa şony ibraz etmeli. Bilýän zadyny ahlagynda, herekatynda, berhordunda, dehretinde, namazynda, garyp-gasar gözlemesinde ýüze çykarmaly-da bilýän zadyny. Ýok özüm bilýän diýýär-de. Özüm bilýänlik hiç peýdasy ýok-da, ýüze çykmaly şo bilýänlik. Adam terbiýesine siňip ýüze çykmaly. Ha.